Rasulillah we ala alihi we sahbihi we men wala. Geçenki sapakda näme sopulaň näme öte geçenleriniň ähli wahdetul wujudyň la ilaha illallany nähili tefsir edendigini aldyk. Indi näme bu günki sapakda tefsir ulemaul kelami li kelimetit tawhid diýen. Näme yslam akydasyny näme felsefeleşdirenler, yslam akydasyny boş jedelli gürrüňe näme öwren Bidgaty adamlar, alymlar La ilahe illallany nädip tefsir etdiler diýýär. Gör bak. Ulemaul kelam ýekuluna la ilahe illallah. Ulemaul kelam yslam, ha, yslamy özüni ýöňkän filosoflar Eşaira şuň ýalak nemeler La ilahe illallany näme diýip açykladylar? La kadira alel ihtira'i vel halki ve tedbiri vel icadi illallah diýýär. Ýagny sözüniň bir taryfyny diňläňde bir şeýtany gürrüň-de bir maňzyňa batana. Şu manysyna düşünmäňizde bir owadanlyk barmy şoň jümlesinde, terkibinde-de. La kadira alel ihtira vel halk ve tedbir vel icad illallah. Eý bir tagam duýup bolýarmy şunda? La ma'bude bi hakkyn illallah. Owadan söz dogry däl. La ilahe illallah. La ma'bude bi hakkyn illallah. Yani hakyky la ilahe illallah manysy näme? Ybadata hakkyl Allahdan başga näme? Ilah ýok. Emma bular näme diýýär la ilahe illallah manysy? Ýaratmaklyga, ha, halk etmeklige Allahdan başga kadyr ýok diýýär. La kadira, ýagny başarýan ýok, alal ihtira, ýaratmaklygy, wal halk, halk etmekligi, we tedbir, dolandyrmaklygy, wal ijat, we bar etmekligi illallah, Allahdan başga. Ýagny Allahdan başga ijat etmeklik, bar etmekligi, we tedbir, dolandyrmaklygy, wal halk, wal ihtira, we näme, ýaratmaklygy, döretmekligi näme, Allahdan başga başarýan ýok. Ine, la ilahe illallahyň manysy şu. Şu zatda ihtilaf etýän barmy? Ebeden şu zatda hiç kim ihtilaf edenak şunda. Müşriklaň näme tawhidinden bulaň tawhidi näme geçmedi. Indi bulaň düşündirişi näme we hada gaýru sahih. Düýbünden näme ýalňyş. La ilaha illallahyň manysy bu däl. Hada yuwafiku dinel müşrikin. Haçanda biz näme ýaratmaklygy Allahdan başga näme başarýan ýok diýseň, eýýäm müşriklaň dininden sen näme Düşündiren towhidiň tapawudy ýok. Fel müşrikune ýekulun la ýekdiru alel halki illallah. Müşrikler pygamberler gelmezinden öňem la ilahe illallany eşitmezinlerinden öňem näme? Halyk bir Alla diýýärdiler. Şunuň halk etmekligi Alladan başga hiç kim başaranak diýýärdiler. La ýuhýi illallah, bir direldip bilýän Alla, la ýumitu illallah, bir jan alybilýän bir Alla, la ýerzuku illallah, ryzk beribilýän bir Alla. Buny müşrikler pygamber görmezinden öňem diýýärler. Emma bu wagtky näme? Yslama özüni ýöňkän bolýan ulamalar näme? Ulamasumaklar Din görüp, pygamberiň hadyslaryny, Rasulallahyň hadyslaryny görübem näme, müşriklaň dininden artyk bize din näme berip bilmediler. Şoň üçinem şu wagt musulmanlaň haly müşriklaňkydanam pes. Näme üçin? Bize din diýlip berilýän zat ýasama din. Şu wagt köpçülikleýin musulmanlaň din diýip ýörüp tutup ýören dini toslama din. Bir topar adamlar tarapyndan, yslam duşmanlary tarapyndan näme Toslama din. Şirki towhid diýip berdiler. Dogry dälmi? Ýasama kanundan, Allaň kanunyndan gowy diýip berdiler. Iň gözel görelde boljak Rasulallaň ýerine kimi berdiler? Lenini, Stalini berdiler. We näme? Sünnetiň ýerine-de bidgaty berdiler. Gowy alymlaň näme? Diri gezende näme? Agzyny ýumdular. Agzyny ýummadygynam näme, öldürdiler. Ýerine-de kim, Teňlitana daýalyk bir topar näme, müşrik, bidgatçy näme, ahunlary alym edip berdiler. Onnoň nirden seň diniň şu wagtky hal-ýagdaýyň müşrigiňkiden tapawutly bolsun. Wa hada tawhidur rububiyye. Ýagny bu manyda ters manyda däl. Bu zatlaram Allah Tagala edibilýär. Allahdan gaýry näme edibilýäni ýok. Ýöne bu Pygamberleň çagyran towhidi däl. Düşündiňmi? Bu rububiýe diýilýär. Muňa towhid-ur rububiýe. Muny Allatagalanyň Rablygynda birlemek diýilýär. Bunam her bir musulman birläp başarmaly. Ýöne, alhamdulillah, bu musulmanda musulman kapyryň arasynda bu towhidde Allatagalanyň Rablygynda, ýaradanlygynda, rysk berýänliginde näme birlemeklikde. Beni Ademiň içinde, adam ogullaryň içinde ihtilaf ýok. Ihtilaf nämede düşdi? Tawhidul uluhiýede kime ybadat etmeli? Düşündiňmi? Ihtilaf şonda çykdy. Emma bular bize kime ybadat etmekligini näme öwredenoklar. Taýyp. Bu näme ähli kelamyň? Indi kimleň tefsirini alýas? Jehmiýeler, mu'tezileleň ýanynda la ilahe illallahyň manysy näme? Tefsir la ilahe illallah indel jehmiýeti wal mu'tezile we men sara ala nehjihim we kim şolaň nehjinden, mezhebinde ýöränem bolsa. Ýani mu'tezile jehmi we şolaň mezhebinden ýöreýänleňem näme? La ilahe illallahny düşündirişi hä geljekdäki ýaly. Şaýlaňam akydasy mu'teziledir olanlar. Şaýlar bar, mu'tezile şonuň akydasy. Seljuklaňam akydasy mu'tezile. Indi mu'tezileleriň akydasynda la ilaha illallah näme? Huwa nefyul esma'i was sifat. Allah Tagaladan atlaryny, sypatlaryny inkär etmek. Düşündiňmi? Allah Tagala näme? Gözel atlary bar, Allah Tagalaň beýik sypatlary bar. Düşündiňmi? Olar inkär etmeli diýende nähili manyda inkär etmeli? Allatagala Ar-Rahman Ar-Rahim, El-Aziz El-Gafur, düşündiňmi? Şul atlaň näme harplary üýtgeşigem bolsa manysy diňe Allatagalaň zätini aňlatýan atlar diýip düşün, biriniň beýlekiden içine aýratyn alýan sypaty bar diýip düşünmeli. Ar-Rahmanyň içinde rahmet sypaty bar. Er-Rezzak adynyň içinde ryzk bermeklik sypaty bar, dogry dälmi? El-Basir adynyň içinde görmeklik sypaty bar, Es-Semi adynda eşitmeklik sypaty bar. Biz şeý diýýäris. Emma Mu'tezile bilen Jehmileň akydasynda Allany birlejek bolsaň, Rahmanam edil Alla diýen ýaly. Alla näme? Alla näme? Alamun li zatillah. Allatagalaň zatynyň ady. Düşündiňmi? Alla näme? Allaň ady. Indi şu Alla diýilýän zadyň näme başga-da atlary bar, olam Rahman, Rahym, Er-Rezzak, El-Gafur, Et-Tewwab. Ýöne Alladan beýleki atlaryň hersiniň içinde öz alýan sypatlary bar. Emma Mu'tezile, Jehmiýe näme diýýär? Ýok. Allatagala Er-Rahman diý, ýöne Er-Rahman diýeňde şu Rahmanyň näme Alladan tapawudy ýok. Üçüne aýratyn Er-Rahmet näme Rehim, Rahim-şefagatlyk sypatyny alýar diýip düşünme diýýär. Mysal üçin, Biz şuňa käse we pyýala diýemizde, käsäň pyýaladan ýa pyýalaň käseden näme tapawudy bar? Hiç tapawudy ýok. Ikisem bir zada deň derejede at bolubildi. Pyýala diýemizde näme käsäňkiden aýratyn bir sypaty ýok, ýa käse diýemizde pyýalaňkydan näme aýratyn sypaty ýok. Ikisem ýöne mujarrat bir zada içlerine biriniňkiden beýlekiden aýratyn sypat almasyzdan diňe at bolup başardy diýýär. Jehmi mu'tezilelerde Allany birlejek bolsaň la ilaha illallaň näme dürs manysyny ýerine ýetirjek bolsaň Allatagalany atsyz sypatsyz göz öňüne getir diýýär. Düşündiňmi? Allatagalany atsyz sypatsyz näme göz öňüne getir diýýär. Ýagny Rahman, Rahim, El-Aziz, El-Kawi, El-Kadir hemmesi näme Alla diýen ýaly düşünýär. El-Kadir diýende içinde güýç sypaty bar. Er-Rezzak diýende näme? Ryzk bermeklik sypaty bar diýip düşünme diýýär. Näme la näme huwa nefýul esma'i nefýul esma'i was-sifat diýýär. Näme la ilahe illallahyň manysy Allah Taalanyň atsyz, sypatsyz göz öňüne getirmek diýýär. Taýyp, bulary bu tefsire iteren zat näme? Ylymsyzlyklary. Düşündiňmi? Ylymsyzlyklary. Iki zadyň ady, hä? Iki zadyň ady meňzeş bolmaklygy sypata meňzeş bolmaly diýip düşündiler. Öz akydalaryny düşündiňmi? Iki zadyň näme? Ady şärik, iki zat näme? Atda şärik bolmaklygy hakykatda-da näme? Meňzeşligi näme? Iterýär diýibem näme? Allatagalany atdan, sypatdan iterdiler. Mysal üçin, Näme diýýäs? Adamyň aýagy diýýäs. Dogry dälmi? We düýäň aýagy diýýäs. We maşynyň aýagy diýýäs. Üçüsem aýak adyna diňe aýak sözüne şärik boldular dälmi? Üçüsini adamyň aýagyny aýak diýýäs, düýäň aýagyny aýak diýýäs, garynjaň aýagyny aýak diýýäs. We näme? Krowadyň aýagyna-da aýak diýýäs. Hemmesine näme aýak adyna şärik boldy. Ýöne hakykatlar bir boldumy? Ýok, adamyň aýagy diýemizde, adamyň aýagyny adamyň özüne mynasyp derejede göz öňüňize getirýär. Düýäň aýagy diýemizde, düýäň aýagy näme? Aýak diýilýänem bolsa özüne mynasyp derejede aýak göz öňüne getirýär. Edil şoň ýaly. Garynjaň aýagyna aýak diýýänem bolsa, garynjaň özüne mynasyp derejesine näme? Aýak göz öňüne getir. We şo sanyda näme? Kyrwadyň aýagy diýemizde kyrwadyň özüne mynasyp derejede aýak göz öňüne getirýär. Edil şoň ýaly Allaňam eli bar diýemizde Allaň özüne mynasyp derejede hiç bir mahlukadyňka näme meňzänak diýen näme el göz öňüne getirýär. Emma mu'tezile jehmiler näme üçin Lä ilähe illallaň dürs manysyny näme, kalbyňda näme bedeňde amala aşyrjak bolsaň, Allanyň atly sypatly göz öňüňe getir diýdiler. Allaň atlary sypatlary gelende näme, ýaňky zady göz öňüne getiribilmediler. Ýagny atda bir bolmaklyk, waspda näme, suratynda, şeklinde-de näme bir bolmaklygy iterenak diýen zady kabul edibilmediler. Näme üçin? Diýseň olar dinini Kuran hadysdan almadylar. Dinini kimden aldylar? Filosoflardan aldylar. Aslynda jehmiler, aslynda mu'tezileler, eşairler dörände gowy niýet bilen dörediler. Ýöne gowy niýet bilen dörese, näme olaň ýalňyşlygyny näme ýuwubilenok. Gowy niýet näme seň niýetiňi näme seň bet amalyňy ýuwanok. Sen gowy niýete näme gowy amal bilen barmaly. Bir döwür näme Yslamy gylyç bilen ýeňibilmejeklerine kapyrlar göz ýetirensoňlar näme etdiler? Öz gadymy grekleň we gadymy parslaň we gadymy hindileň filosofiýasyny yslama salyp näme akydasyny bulaşdyrmaly, şeýdip musulmanlary akydadan, towhidden näme aýyrsak biz ýeňibileris diýip näme yslama filosofiýa kitaplaryny terjime edip näme yslama felsefe goşup başladylar. Ondan bular näme mu'tezileler, eşairler hem özleriçe hem yslamy goramak üçin bulaň garşysyna çykdylar, bulaň garşysyna çykanlaryna Galallah, galar Rasul diýip ellerine Kur'an bilen hadys almadylar dani. Gel şulaň kitaplaryny okap, öz kitaplaryndan bular ýalňyşdyryň diýdiler. Şeýdibem näme 10 ýyl, 20 ýyl, 30 ýyl diňe felsefe kitabyna ýatdylar. Soň netije çykanlarynda nädip özleri gadymy grekleň, gadymy hindileň näme filosofiýasyndan täsirlenenlerini bilmän galdylar. Şeýdip bu nesil galdy, ikinji nesilem näme? Edil şo filosoflaryň islän zadyny musulmanlaryň öz çagasy etdi. Düşündiňmi? Şeýdibem musulmanlaryň doly akydasyny bulaşdyrdylar. Şonuň üçin biz elmydama näme? Bir zat, bir gowulygy öwretjek bolsagam, diniň gowy diýen zadyny we diniň näme öwreden ýoly bilen ýetirmeli. Garyba kömek etmeklik gowy zatmy, erbet zat? Gowy zat, ýöne baýdan ogurlap bermeli däl. Gowynam gowy ýoldan ertmeli. Edil şoňňalak näme, erbetden gaýtarjak bolsaňam diniň erbet diýen zadyny diniň öwreden ýoluna görä gaýtarmaly. Düşündiňmi? Diniň erbet diýen zadyny diniň öwreden ýoluna görä gaýtarmaly. Özüňçe näme gaýtarmaklyk bolanok. Näme bir adam öýlenip zyna etdi, erbetlikmi erbetlik däl, şuny gaýtarmaly, diniň hökmünde näme öldürmeli, ýöne sen, men, ol öldürilene. Kazyýet, häkim kimiň hak-hukugy bolsa, şol öldüribilýär. Düşündiňmi? Şonuň üçin mu'tezile, eşairler ýalňyşdylar. Näme üçin? Erbedi diniň gaýtaryşyna görä gaýtarman, näme, öz akyllaryna görä gaýtarjak boldular. Şeýdibem adamyň akly diňe ejizligi kabul etýär. Bir şerigatsyz, Kuran, hadyssyz adamyň aklyna daýanmaklyk bolmaýar. Haçanda näme, olaň akydasyna daýansaň, islemeýän ýalňyşlygyňa nädip özüň düşeniň, düşündiňmi? We aýyrjak bolýan batylyňy nädip özüň edeniňi bilmän galýaň. Mu'tezile, eşaire şeýdip näme, öz akydalaryny zaýaladylar. Niýetleri nämedi? Akydany goramakdy. Ýöne akydany zaýaladylar. Li'enne men esmete, näme üçin indi at sypaty inkär etmeklik la ilahe illallah dogry düşünmeklik diýdiler. Sebäp diýseň bulaň şübhesi näme? Li'enne men esbetel esma'a we syfate indehum yekunu müşriken. Diýseň olarda kim Allatagala at Allatagalany atly sypatly näme göz öňüne getirse o müşrik bolýar olaň düşünjesinde. Näme üçin diýseň Allatagala özünden habar berýär, Men Rahman, men Rahym, mende rahmet sypaty bar diýýär. Mende geçirimlik, toba etmeklik sypaty bar diýýär. Meň elim bar diýýär Allatagala. Indi senem Allatagalaň eli bar diýip göz öňüne getirseň, ýagny eli bar diýip ygtykad etseň, eýýäm sen eli bar adama Allany meňzetdiň. Eýýäm Halygy mahluga meňzemekligiň özi meňzetmekligem näme? Müşrikçilik. Şeýdibem kim Allatagalaň ady sypaty bar diýip göz öňüne getirse näme? Şol adam müşrik bolýar diýdiler. Düşündiňmi? We tawhid indehum jemläp aýdanyňda tawhid olarda näme? Nefýül esma'i we syfat. Allah Tagalany atsyz sypatsyz näme göz öňüne getirmek. Şonuň üçin ulamalar bize bir kaida öwretýärler. Mu'tezile, eşaira, jehmiýeler edip gol kekirdeginden tutýan. Şu kaidany özleşdirseň, şular seň ýanyňda gürläbilmeýär. Indi bu näme gysgaça bize akydasyny berdi. Ýöne eşaira, mu'tezile, jehmiýeler Allaň hemme adyny sypadyny inkär etýälermi ýa-da käbirlerini? Ýani köpüsini inkär etýärler, hemmesini däl. Znaçit, indi olaň ýanynda näme, Allatagalaň näme, Allatagala haýat sypatyny, dirilik sypaty bar diýýärler. Düşündiňmi? Aslynda beýleki sypatlaryny inkär etdiler. Allatagaladan görmeklik sypatyny, Allatagaladan eşitmeklik sypatyny, Allatagaladan el sypatyny inkär etdiler. Näme üçin? Şu sypatlary bersek, Näme inkär etmezinden öň inkär etdiler. Allah näme? Eşidene Allah Tagala eşitmeklik sypatyny, görmeklik sypatyny, namys etmeklik sypatyny, gaharlanmak sypatyny, söýmek sypatyny, ar almak sypatyny näme inkär etdiler. Näme üçin? Şu sypatlardan adam sypatlanyp bilýän bilenak diýdiler. Sypatlanyp bilýärmi adam şu sypatlardan? Indi senem adamlaň sypatlanyp bilýän sypatyny Allada bar diýip pikir etseň, sen müşrik diýdiler. Halygy mahluga meňzeýäň diýdiler. Indi bolýar diýýär. Mesele gutardy. Sen Allaň öli saýýaňmy, diri saýýaň diýdi. Ulamalar bize şu kaidany öwretýärler. Düşündiňmi? Sen atsyz, sypatsyz göz öňüne getirýän Allaňy öli saýýaňmy, diri saýýaň diýip sorady. Şeksiz, şübhesiz, öli diý, öli saýýas diýseler, eýýäm olar mulhid, aslan dinsiz, hudaýsyz olar, öldürmeli olary, käfir. Düşündiňmi? Ýok, olar näme biz Allany öli saýýas diýmeýärler. Olar ýok, biz Allany diri saýýas diýýärler. Boldy, dur şu taýda diýýär. Biz durup näme diýýäs? Şu Allatagalada dirilik sypat adamda barmy? Ýok. Sen ölümi diri diýýäs. Diri diýýär. Eýýäm Allada bar diýen dirilik sypatyň eýýäm sende bar ekeni. Indi seň başdaky kaýdaňa gaýtjak bolsak näme? Adama düşübilýän, mahluga düşübilýän sypaty Halykda-da bar diýmekligiň özi müşrikçilik diýdiň. Indi sen özüň ejiz mahluga özüňde bar bolan dirilik sypaty hem Halygyňda bar diýip göz öňüňe getirdiň diýýäs welin, şu sypatynda bular näme selef-salyň akydasyna gaýtýarlar. Näme diýýärler? Ýok, bu meselede biz näme diýýäs diýýär, Allada diri sypat, dirilik sypat bar, ýöne özüne mynasyp derejede mahluklarynyňka meňzemesinden diýýär diýýär. Şonuň üçin biz näme üçin özüňizi problema goşýaňyz? Beýleki atlaryna, sypatlaryna-da şu dirilik sypaty bilen näme diýen bolsaňyz, şony diý, mesele gutarýar. Düşündiňmi? Allatagalaň dirilik sypatynda hakykatdan selef-salyhyň, ähli-sünne wel-jematyň akydasyna geldiň-ä, Kuran, hadysyň näme ýoluna geldiň-ä, beýlekilerde näme üçin geleňok? Haýat sypatam, näme, Halyk bilen mahlugyň arasynda däl-de, hatda it, guş, siňege-de şärik sypat. Item ölmese diri, düşündiňmi? Siňegem ölmese diri. Indi şu dirilik sen Allada bar diýip otyrsyň. Itde, siňekde, guşda bar dirilik, Allada-da bar diýýäň. Ýöne näme diýerler? Ýok. Bu meselede biz näme? Allatagalaň o dirilik sypaty hiç bir mahlukatynyňka meňzemesizden özüne mynasyp derejeli haýat diýýärler. Öz gazan çukurlaryna özleri gaçýarlar. Edil bizem şeý diýýäs, Allatagalaň eli bar diýemizde-de, bize müşrik diýme gardaş diýýäs. Düşündiňmi? Allaň eli bar diýemizde-de edil seň Allaň haýaty bar diýeňde näme diýýän bolsaň, Şony diýýäs, Allaň eli bar, özüne mynasyp derejede hiç bir mahlukadynyňka meňzemesizdir. Düşündiňmi? Şonuň üçin näme, şu kaidany özleşdirseň, hiç mubtedig seň ýanyňda näme, gürläbine, gürlese näme, şu kaidasyny bozmaly bolýar özi. Düşündiňmi? Mahluga berip bolýan sypaty Halyga berip bolanok, Mahluga berip bolýan sypaty Halyga bermeklik näme, Müşrikçilik bolýar diýýän bolsaň, onda Allatagalany direm saýma diýýär. Düşündiňmi? Allatagalany güýçlem saýma diýýär. Düşündiňmi? Allatagalany näme? Halygam saýma diýýär. Olar eýýäm, ýo Allatagalany näme öli saýybilmeýärler we Allatagalany ejiz saýybilmeýärler. Eýýäm Allatagala islese islemeseler näme? Dinden çykmajak bolsalar Allatagala haýat sypatyny näme isbat etmeli bolýarlar. Allah haýa sypatyny isbat etselerem, şo näme esasynda isbat eden bolsa, şol esasynda Kurany Kerimde we hadysda näme atlar, sypatlar gelen bolsa, şo kaidasyna görä näme atlar, sypatlar Allah Tagala isbat etmeli bolýar. Ol kaidada näme? Ähli sünne wel jemadyň kaidasy, Allaň atlaram bar, sypatlaram bar, ýöne hiç bir mahlukadynyňka meňzemesizden öz zätine mynasyp derejede atlar sypatlar diýýär. Düşündiňizmi? Taýyp. Indiki näme? Biziň iň ýakyn gardaşlarymyzyň nemeleri, tefsirleri. Olar näme? Tefsirul hizbiýine wal ihwaniýine al-ýewm diýýär. Şu zamandaky näme Ihwan Müslimin jemagatyndaky ýa-da näme umumy Yslamda syýasy, syýasy partiýalara näme uýýan adamlaň nazarynda La ilahe illallaň tefsiri näme? Muňa Hizbut Tahrir, Ihwan Müslimin, Hizbul Hamas, düşündiňmi? Hizbul Jihad, Sururi, şularyň hemmesi näme? Dini partiýa däldir oglanlar. Şu ýaňky partiýalaryň hemmesi näme? Syýasy partiýa. Bar gamlary prezidentlige ýetmek, oňa ýetenlerinden soňam näme? Bir Alla abraý bersin. Näme boljaklary belli däl. Indi bular La ilahe illallanyň tefsirli alynanda näme diýýärler? La hakimiýete illa lillah. Alladan başga näme höküm etmeklige hakgyl Häkim ýok diýýärler. Düşündiňmi? Şeý diýibem näme, halamadyk prezidentleriň elinden höküm aljak bolýarlar-da. Düşündiňmi? Göwünlere ýa göwünlerine ýaramadymy, ýa Alladan başga näme höküm etmeklige hakgyly häkim ýok, seň hakyň ýok diýibem näme, garşysyna jihad yglan etýärler. Taýyp, hakykatda hakimiýe la ilahe illallah näme bir bölegi. Şunuň la ilahe illallah umumy bölegi däl, dogry hakykatdan hem näme Alladan başga näme hökümi ýokarda näme hökümil ýok. Hemme hökümler Allaň hökmüne tabyn bolmaly. Ýöne la ilahe illallaň hemme manysy şo dälde, manylarynyň içinde bir bölejik manysy şo. Düşündiňmi? Ýani la ilahaň 100 many, la ilahe illallaň 100 many bolsa, 100 manysy bolsa, şo 100 manysynyň içinde 10 prosendi şu. La hakimiýete illallah. Emma bular näme? La ilahe illallaň gönümel bar isleýän manysy şu. Alladan näme aňyrda häkim ýok diýdiler. Taýyp. Wal hakimiýete kema ýusemmuna juz'un min ma'na la ilahe illallah. Bu näme hakykatda? Bu la ilahe illallaň juz'i. Ýani Allah Tagalasyny Rab saýan, düşündiňmi? Ýeke-täk ybadat etmeklige näme mynasyp iläh saýan adam Allahyň höküminden başga höküme-de gelmeli. Ol bir manysy, ýani tewhidul uluhiýýäň ýa-da tewhidul rububiýýäň içine girýän bir many. Lianna ma'naha şamilun likulli enwa'il ibada. La ilaha illallah näme? Ybadatlaryň hemme görnüşini içine alýar. Şo näme içine alýan görnüşleriň içine-de näme häkimiýeti höküm etdirmek mysalam nemesem manysam girýär. Fenekulu lehum indi näme höküm etýän diňe Alla we şu many la ilahe illallaň näme manysy bolsa onda beýleki ybadatlar nirä gitýär? Namaz, roza, haç. Näme diýýär? We eýne bakiýetul ibadat. Ne beýleki ybadatlar nirde? Eýne ruku we sujud we zebh we nazr we bakiýetul ibadat. Ýani diňe höküm etmeli näme? Allah bolsa, diňe hökmüne gaýdylmaly Allah bolsa. Ruku kim üçin edilmeli? Sujud, sejde kim üçin edilmeli? Gyssanaňda çagyrylýan kim bolmaly? Doga-dilegler kim üçin edilmeli? Bu zatlar nirde? Bu zatlar näme üçin düşündirenoklar? Dogry biz dawa etjek däl ýa Şeýh Fowzan. Näme? Diňe bir Alla ybadat ediň, ondan başga ybadata hakgyl iläh ýok diýseler. Bir Alla sežde ediň, bir Oňa sygynyň, bir Oňa çykyň.